Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnäli bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň Demirgazyk welaýatynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň sapara gelmegine berk taýýarlyk görülýär diýip Daşowuzdaky çeşme habar berýär. Azatlyk radiosu döwlet başçysynyň Daşowuz welaýatyna planlaşdyrýan iş sapary şeýle de onuň goňşy Özbegistanyň Xarezm oblastynda özbek kardeşi Şawkat Mirziýoýew bilen duşup topuk proýektiniň gurulşygyna golluk almaga çalışjakdygy barada 2 günden hökümetdäki çeşme salgylanyp habar berdi. Sapar Murat Niýazow adyndaky etragyň çägini hususan Daşowuz aeroportu bilen aralykda ýoluň ugrunda ýerleşýän hojalyklaryň betgelşik kasaplanan maliýet haklaryny, maşin garajlaryny ýumurdylar diýip Azatlygyň çeşmesi aýdýar. Onuň sözlerine görä welaýat merkeziniň golaýyna ýerleşýän etraplaryň orta mekteplerine ençime gün bäri ýyl sapak geçilmeýär. Sebäbi mekteplerde sanlyca muallim barly. Okuwçylar 2-3 sagat saklap, köçede göze başa düşüp görmezlik tawşyryp öýlerine goýberýärler diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Magar Fiskar hem bu maglumat tasdiq etdi. Tejribeden belli bolşuna görä prezidentiň regionlara diýen iş saparlarynyň öňünden onuň barzak ýerler, geçjek ýollarynyň garalaryna çenli yerli ýol başçylara gep gelmedi ýaly mümkin boldugyça arasalanmaga çalşylýar. Bu hili iş üçin şäherleriň jemaat tozalygynyň işgärleri, mektep muallimleri we beýleki büdjet edaralarynyň işgärleri kä halatda ýokary klass okuwçylar hem ulanylýar. Soňky gelip bolşan maglumata görä häzir Daşowuzda muallimler we beýleki büdjet edaralarynyň işgärleri onlar çyýlap arasalanmadyk weýkeşleriň, ýaplaryň işlerini arasalaýarlar. Bu gedek beýli işlere yaramajak adamlara ýerine adam tutmagy hem ruhsat bermediler diýip çeşme habar berýär. Türkmenistanyň paýta ýygymyna ýa beýleki mezur çäreleri iýerilýän büdjet işgärleri ýagdaýlary bolsa pul berip öz ýerlerine işsiz adamlary hakyna tutýarlar. Ýerini başga adam iýermeklige girdilen gadaganlyk, howpsuzlyk gullugyna çeşmenin Azatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä döwlet başçysynyň töwereginde howpsuzlyk çäreleriniň berkidilmegi bilen bagly. Onuň sözlerine görä işsiz adamlaryň howpsuzlygy ziýan ýetirmeginden ähtiýaç edilýär. Şol wagtda howpsuzlyk gullugynyň Azatlygyň çeşmesi bilen gurulşan işgäriniň sözlerine görä prezidentiň Daşowuz welaýatyna sapara gelmezligi hem mümkin. Prezident mundan öň hem Daşowuzda gelmegi adyndan 3 gezek ýyza süýşürdi. Onuň gelip gelmejegi şu gün belli bolar diýip Azatlygyň çeşmesiniň howpsuzlyk gullugyna söhbetdeş aýtdy. Emma muňa garamazdan çärlere gatnaşýanlara birlaý täze geýmeşik aldyrdylar. Etraplaryň medeniýet işgärleri bolsa prezidentiň Türkmenistan Beýik Düpek ýolunyň ýüregi atly kitaby boýunça sahnalar taýýarlaýarlar. Şol wagtda Daşowuzdaky beýleki bir çeşme indi bir hepde bäri ýollaryň oýunyna köçe ýol hereketine gödäwçilik edýän polisiýa ofisiýerleriniň adaty günlerdäkiden has köpelenýäni, serket boýlaryndäki äsgerleriň sanynyň has artdyrylanyny habar berdi. Sosial gomlarda hususan Türkmenistanyň Kronikasy neşrinde çap edilen maglumatlara görä Özbegistanyň Daşowuz bilen araçakda ýerleşýän Xarezm oblastynda hem ýokary derejeli mehmanlaryň gelmegine taýýarlyk görülýär. Emma Türkmenistanyň we Özbegistanyň resmi habar terişdeleri iki prezidentiň çak edilýän duşuşy hem de onuň gün tertibi barada maglumat bermeýär. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Bank kartynyň pul çekip bilmedik talip oňa gaýçy bilen berk çäre gördü. Daşary ýurtda bilim alýan bir türkmen talibi Türkmenistanyň banklarynyň berilen bank kartyna bar bolan pullaryny nagtlaşdyryp bilmäni janynyň ýananlygyny, şol sebäpden ol kartyny gaýçy bilen kesmek kararyna gelendigini aýtdy. Plastik kartyny böleklere bölüp onuň videosunu düşüren talip alan videosunu duçar bolýan kynçylyklaryna gabat gelýän aýdym saatlardyr sözler bilen kebişirler Azatlyga uğratdy. Videoda Türkmen banklarynyň berilen karty çepelinne onu böleklejek gaýçyny sag eline tutýan talibiň ilki gaýçyny gysga çarklaýyşy görkezilýär. Video şekilleriň üstünden türkmen aýdymy goýberilýär.
İlk başta gaýçy kartyň orta biline çenelýär. Görnüşünden karty orta biline bölmek pikirinden dänen talip, soňra gaýçyny kartyň çep kenaryna golaý aralygy diýrep, onu böleklemäge başlaýar. Kesgir gaýça sowukkanlyk bilen erkedýän talip elindäki plastik karty ilki uly 3 bölege bölýär. Videonyň aşagyna kısa söhbet 8 sekundlyk täginýär. Videonyň aşagyna birden türkmen kinofilmlerinden alynan 2 adamyň arasynda geçýän dialog eşdilýär. Talip karty böleklemäge dowam edýär. Talip elindäki karty oňuk böleklere bölmäge dowam edýär. Videoda saýraýan guşlaryň owazy eşdilýär. Gaýça çalasynlyk bilen erkedilýär. Videonyň aşagyndan goýup berilen ses aýgytly ýanglanýar. Plastik kart kesir gaýçynyň zarbyna çydaman owram bolýar. Soňky döwürlerde Türkmenistanyň raýatlary ýurdun banklarynyň berilýän kartlar bilen bagly tolgunçukly nägilelikleri başdan geçirdi. İlk olaryň üstü bilen daşary ýurtlarda çekip bolýan puluň möçberi çäklendirildi. Ýönümiňe garamazdan ýurtda tas dollar turizmini esas döredi. Adamlar ilk başta Türkmenistanyň kartlaryny manat goýup, soňra daşary ýurtlara, hususan Türkiýe çykyp kartlaryny ak pullaryny valyuta görnüşine çekip başladylar. Ýöne soňlugy bilen munyň mukdary berk çäklendirildi. Şol bir wagtyň özünde türkmen banklarynyň berilen kartlaryna bil baglan daşary ýurtdaky türkmen talipleri agyr aljyraňlyga uçurady. Sözümiz gowru bolmaz ýaly mysal bermeli olsa fevral aýyny Ukrainada okuyan türkmen talipleri biz kartymyzdan düýbünden pul çekip bilemzok, 10 günden bäri günne pul çekmek üçin banka wariýasyony bankyňyza jaň edin diýilýär diýip galagoply ähliňi azatlyk bilen habarlaşypdy. Olar iý biçmäge pulumuz galmady. Studentler okuwdan çetleşdirilýärler. Sebäbi okuw pulunu Türkmenistanyň töler ýaly bizde valyuta hasaby ýok diýip beýrenipdiler. Ukrainadaky taliplerden soňra Belarusyň ýokary hujaýlaryna bilim alýan Türkmenistanly talipler türkmen banklary bilen bagly kynçylyklar boýunça häkimiýetlere seslerini eşitdirmek arzuwy bilen 2 aprelde azatlyk bilen habarlaşdylar. Belarusdaky taliplerden soň Orsiýetde okuyan türkmen talipleri apreliň ortasynda özleriniň türkmen banklarynyň alan Mastercard kartlaryna bar bolan pullaryny çekip bilmeýänliklerini, munyň netijesini okuw töleglerini töläp bilmän, hatda özlerini okuwdan kowulmak howpunyň awanýanyny aýdyp habarlaşypdylar. Sözümiziň başyndaky video bilen bagly sözümizi jemlesek, videoda talip kartyny gaýçy bilen kesip owram edýär. Soňra kartyň kesilen böleklerini ak tagta çalym edýän predmetiň üstüne goýup kartyň owuntgularyny bir ýere üýşürýär we 10 barmagyny hatardan çykan kartyň töweregine şakyrdadyp oýnadýar. Videodaky aýdym bu dünýäniň manysy diýen sözler bilen jemlenýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Toltan Açylova gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň Taparmurat Niýazow hatyndaky hassahanasynyň böwrek keselleri bejerýän bölüminiň näsaglar üçin ýatylýan otaglarynyň juda hapadygyny, ol ýerde tarakkallaryň, garynja darsyçalaryň hälisinde awat bolmadyk pollaryň deşiklerinden girip çykýandyklaryny görmek bolýar. Hajatkanalar ilalaşyp bolmajak ýagdaýda dezinfeksiýa işleri geçirilmeýär, pollar renklenmeýär, pollaryň alaweder ýagdaýyny görseň onuň hassahanadygyna hem ynanasyn gelmeýär. Emma ýurtda medisina hyzmatlarynyň iň ardan hasaplanan ýeri bolan bu hassahanyň näsaglarynyň ýetikdigini ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Şu ýagdaýlaryň diňe böwrek keselleri bölüminde däl, eýtem tutuş hassahana boýunça hem şeýledigini bu hassahanyň hyzmatlarynyň peýdalanmaly bolýan hassalar aýdýarlar. Aşgabatda ýokary hyzmatlary berýän döwrewap hassahanylaryň gurulýandygy barada mahabatly habarlar berilse-de, indi ençeme ýyllar bäri Taparmurat Niýazow hassahanasynda hatda adaty awatlaýyş işleriniň hem göwnejä geçirilmeýändigine ýaşaýjylar ünte çekýärler. Näsaglar hassahanada ýatyp bejeri almaly bolaýan halatlarynda olar öz öý egin eşiklerinde her kim howa ýagdaýyna görä giyinmeli bolýarlar.
Huwanın soğuk gülleri hassalar için gereğiçe yıladılmayan otoglar yılatmak ya ısı gülleri talqıllatmak için näsaglar öýlerinden elektrik enjamlaryny alıp gelmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Iň bir hopukdyrjy ýagdaý bolsa gereğiçe para berip bilmedik näsaglaryň haly bilen gyzyklanýan Lukman ýok. Näsaglaryň taryhy ýazylýan depderi näsaglar barada dolu maglumat ýazylmaýan halatlary hem kän bolýar diýip özüniň sary getirme keselini geçirendigini, ayal keseli uğrundan operasiýa bolup ýatgysynyň aýrylandygyny aýdan bolsa da, bu keseller barada özüniň keselleriň taryhy barada depderjene hiç bir belligin edilmendigini bu bölümde ýatyp bejerip almaly bolan bir Aşgabatly denan aýdýar. Efirde adamın tutulmadylygyn toran Aşgabatly denan aýtmana görä, ol tiz kömek bilen Taparmurat Niýazow hassaxanasynyň böwrek keselleri bölümine eltilipdir. Düzgün boýunça 3 gün hassaxanada berilmeli muht bejergiler oňa berilmendir. Hatda onuň ýanyna 3 güniň dowamında Lukman gelmendir. Özüň dermanlary satyn alyp getirip tanjymurdurmasaň, Lukmanlar tarapyndan hiç bir kömek bolmaýar. Näsaga zerur bolan damjalaýyn tanjymlar urmaýarlar. Näsaglardan aftylagyň barmy, nirede ýaşaýan, ýa-da sarlaryň nirede işlär diýen ýaly soraglary berip, näsagyň material taýdan ýagdaýyny bilmäge çalyşýarlar. Näsag gyýgyryp ýatsa-da ýanyna gelýän adam ýok. Näsag bu ýagdaýlardan hopugyp hassaxanany terk etmek isleýän ýagdaýynda özüm islegim boýunça hassaxanadan çykýaryn, Lukmanlaryň hyzmatynyň islegim boýunça 100 öwrýäryn diýip dilhatalýarlar. Hakykatda näsag seredilmenden soň ol ýerden gaýtmak bilen bolýar diýip ol sözüne goşýar. Ýurtda dören ykdysady krizisiň netijeleri esasan hem saglyk pudugyna öz ýarama täsirini ýetirýändi gaýdylýar. Ozaldan hem arzan bolmadyk medisina hyzmatlarynyň tölegleriniň iýdigderli ýokarlanmagy, dermanlaryň aşa gymmatlamagy, bu zatlaryň netijesi sosial taýdan goragsyz, işsiz, aýlyk güllüksiz maşgalalara juda agram salýandygyny, keselini bejerdip bilmän dünýäsini täzelýän ilatyň owa gonamçylyklarynyň öýretini juda giňeldiýändigini hem ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gipleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Goloýda Moskwadan Aşgabatda syýahat eden bir Türkmenistanly Aşgabatyň halkary howa mendilindäki başdan geçirmelerini azatlygy gurrun berdi. Ýolagçylar entek Domodedow aeroportuna wagty Aşgabatyň aeroportuna boljak gümrük barlygy barada alad edip başladylar diýip Aşgabatly ýolagçy gurrunga başlaýar. Bir denan ýany bilen ogluny we adamsyna sowgatlyk 2 sany täze telefon alypdyr. Beýlekli wannada ulanmak üçin Orsiýetde öndürilen suwgarjy alypdyr. Hytaýda öndürilýänler tiz hatardan çykan soň ýöne esasan derman getirýän adamlar gümrükden geçmek barada alad edýärdiler diýip gurrun döşümüz daşary ýurdun aeroportundan Türkmenistana urajak bolýan ýolagçylaryň başdan geçirýänünji aladalarını suratlandyrdy. Öýde çorlarynyň Aşgabatyň halkary howa menziline daňnan sagy 4:45-de gonunlygyny aýdan Aşgabatyň ýaşaýjysy Moskwadan gelenler bilen bir wagtda Dubaýyň uçurynyň hem gonunlygyny ýöne aeroportda bagajlaryň haýsy lentadan alınmalydygy barada nişanlaryň görkezilmänligini aýtdy. Adamlar birden 3-nji lentanyň töweregine üýüşip başladylar. Moskwadan gelýänleriň käbirleri bagajlarynyň belli bir bölegini aldy. Käbirler ýarym sagada çenli dagy ýüküne garaşdy. Ýöne aradan 45 minut töweregi geçen soň ýolagçylar jogapkär adamlardan bagajlaryny talap edip başladylar. Olar diňe bizde şeýle başbaşdaklyk, näme üçin kaşan aeroport gurup adamlary köpeýäňiz. Ýergedegine şol bir saat, şol bir heň diýişip nägilelik bildirip başladylar diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Ödünün çemodanyny ýarym sagat geçen soň sumkasyny bolsa 1 sagat 15 minut garaşan soň alanlygyny aýdan gurrun döşümüz ýolugry bagaj bölüminiň eşgärleriniň birinden öz goşlaryny uzak wagtlap garaşmagy mejbur edilmekleriniň sebäplerini sorap nägilelik bildirendigini, aeroportyň eşgäriniň bolsa uzak garaşmagynyň sebäbini eşgär ýetmezçiligi bilen düşündirendigini aýtdy.
Ýolawçylar aeroportda goýulan awtomatlaşdyrylan registrasiýa ulgamyna haýran galýarlar. Awtomat ýolawçylaryň diňe bir biometrik pasportlaryny ýazga almaýar. Eýsem ol ýerde haýsy ýurda barýanyň, näme sebäpden barýanyň haçan dolanjagyň barada maglumat bermeli. Talipler özleriniň haýsy kursda okuýanyny aýtmaly. Şondan soň pasport barlygyndan geçilýär diýip gurrun düşümüz aýtdy. Bellemeli yer bu sapar migrasiýa gullugynyň işgärleriniň tijegi özlerine ekeni. Ýene-de bir detal bar, ýagny gymmat wakaly kaşan gurulan aeroportda ýüküňi daşamakda zerur bolan teleşkalar tölegli ekeni. Olar üçin 1 manat tölemeli diýip Moskwadan Aşgabatda dolanan Türkmenistanyň raýaty gurrun berýär. Ýöne tomoşa gümrükde başlanýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ol gümrükden geçende ýolawçylaryň ýüzbeýiz bolýan tejribeleri barada gurrun berip jogapkar gullukçylaryň ýolawçylaryň sumkalaryny rentgen şöhretinden geçirmek bilen bir hatarda olar açyban barlaýanlyklaryny aýtdy. Gümrükçüleriň sumkalarda esasan derman we çilim bilen gyzyklanýanyny sözüniň üstüne goşan Aşgabatyň ýaşaýjysy goşlaryň içkiň barlanýanyny aýratynyny taýip aýtdy. Anha bu saparyn barlag uzagy çekdi. Ol ýerde köp sany daşary ýurtlaryň raýatlary bardy. Ýurt üçin awray däl diýip gurrun döşümüz aýtdy. Ýogsa-da men bat bilen gümrükçülere nägilelik bildirip olary utandyrdym. Olar meniň diňe dermanlarymy barladylar diýip Moskwadan ýygyny Aşgabatda dolanan Türkmenistanyň raýat sözüni jemledi. Bahasy 2 milliard dollara barabar bolanlygy habar berilýän Aşgabatyň halkara aeroportunyň ýylda 10 million ýolawça hyzmat etjekdigi aýdylypdy. Köplenç ýerli ýaşaýjylar kaşan jemgyýetçilik binalaryna berilýän hyzmatlaryň hiline nägile bolýarlar. Adatlyk radiosynyň adathabar.com şeýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saýtyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutma. Gepler Adatlyk radiosy. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan oğlu Muradyn Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň ençem etrafynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk dowam edýär. Welaýatyň Döwledabad atly etrafynda da jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda uruş bar. Jeňçiler Türkmen obalaryna da hüjum etdi. Türkmen obalarynyň goragy üçin gurulan harby postlary jeňçiler basyp alypdyr. Ýarym resmi ýerli ýaraglaryň komandiri Abdulhakim komandanyň aýtmagyna görä jeňçileriň ellerinde döwrebap yaraglar bar. Gece karanlıkta görýän dürbülerden hem jeňçiler peýdalanýar. Jeňçileriň hüjumynda 2 harby postlar synypdyr. 4 yaraglymyz uruşda öldü. Ençemesi yaralandy. Çaknaşyk häzir hem dowam edýär diýip Abdulhakim komandan aýtdy. Bura gelip bana hemmet dürbünler bilen naýdar bilen gelip orada komandan postamyz, bir komandan postamyz zakmam 3 nefer bilen öldü, jümle 4 nefer şeýdimiz bar. Komak bizlere döwlet tarapdan bolan ýok. Bilen salalan hem mudurun tarapy bar, naýdar diýje gündizan etýär. Oda posta bilenem bana janyby soňdan çömünden bari damasy bar. Faryab welaýatynyň 14 etrafy bar. Etraplaryň hemmesinde de howpsuzlyk şertleriniň yaramazlygy aýdylýar. Ençeme etrapdan toplanyp Türkmen obalaryna jeňçileriň hüjum edýändigini Abdulhakim komandan bildirdi. Türkmen owa gaýry golaş bolsa dowlata bar, welaýatda Faryab da Türkmen gaýry golaş öle Türkmen famil başlarda Türkmen başga kowm gaýry golaşda ýok. Cuma bazary şerin tagap Ali Almaz Ali Kaysar Türkçera, Gurduvar, hem de aydan burada teşkil ediyor. Mesela haşer diýerinde Türkmen dilden. Haşer edip gelýärler da bular. Faryab welaýatynyň 9 etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň Awganistan tarapynyň jeňçileriň iýeçiligindedigini ýerli resmiler hem tasdikleýär. Abdulhakim komandanyň aýdysyça Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän sebeplerinde umuman jeňçiler hereket edýär. Türkmen obalaryna da jeňçiler serhet ýakadan gelip hüjum edýär. Türkmenistan'ın anında kabul tarafımız Türkmenistan var ya da Kırserek'in gündoganda yaşıyor. Kırserek'ten bir 4 kilometre tarafı kabul ederse Türkmenistan tarafında hem mesela şular aynabiler hem mesela gayet onlar nakilden bari hiç kim ona bağlanım yok. Abdulhakim komandanyň aýdyşyna garanda Döwledabad atly etrafyň obalarynyň aglabasy jeňçileriň iýeçiligine geçipdir.
Diňe Türkmen ýaraglarynyň jeňçilere garşy göreş alyp barýanlygyny Abdulhakim komandan gurrun berdi. Dowlada badyň iki kare Türkmen galan. Başga hemme kare bir kare hem özbek bolam şäherine oýdylýar. Kariýa Kuzakala komandaly ýa ulsalyk şäheriniň içinde galan. İki kariýa bizde Türkmen galan ulsalykda. Başga hemme Suudiýany özbekler, hem Suudiýede Kosay özbekler. Bizler Türkmenler oşup durun bizler şehit berip, zahym berip, çürüp bolup, çağlana galan hem bolsa bizler benim mukawat edip durun. Bizler Jeňçilerin kontrolündaky sebäplerde bazarlaryň bardygyny Abdulhakim komandan aýdýar. Şol bazarlarda dürli ok ýaraglaryň alınıp satylýanyny Abdulhakim komandan ma'lum edýär. Bizlere bu da tapılın yok. Alalı malımı satıp mülkümüzü caydan satsak alalı diysek lazımını yetecek gelip 15'lik 14'lik kapkanım için bir tişlerde salakeni ola urda son eskasta verip filmen doğruyorken ödesin yardım mudurun salakeni urdun kudanın bağla diyorum. Kette bazarı var anca iki nâme gerektiyseniz salat taraftan bağlı örde her salayeki alacak diyseniz çok gerek awan gerek daşak gerek diyet gerek ojaga verdi. Var tepede bir bazarı var, ojanamyzda da var. Bulan bazarı var özüm. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Yerewanda uzak prezident Ser Sarkisyanyň ýurdun premier ministri wezipetine taýlanmagyna garşy protestler dowam etýär. 20 aprelde azyndan 65 adam tutuk edildi. Anyny ýeri bilen ýüzlerçe demonstrant paýtagtyň köçelerine çykdy. Ermenistanda Sarkisyanyň häkimeti öz elinde saklamagy finansiýandygy aýdylyp, adamlar 8 gün bäri protest geçirýärler. Protestlere opozisiýa siýasatçysy Nikol Pashinyan ýol başçylyk edýär. Ol 19 aprel güni giýişlik müňlerçe demonstrant ýüzlenip, şäheriň köçelerini petiklemegi dowam etdirmäge çagyrdy. Ermeni polisiýasynyň Metbot edarasy Yerewanda köçe hereketini petiklen opozisiýanyň tarapdarlarynyň tutuk edilendigini ma'lum etdi. Kanuny laýyklykda polisiýa düzgün tertibi we jemgyýetçilik asudylygyny bozýan adamlary polisiýa edarasyna äkitmegini dowam etdirýär, diýip polisiýanyň sözçüsi aýtdy. Şäherde ýaş aktivistleriň, taliplaryň we opozisiýanyň tarapdarlarynyň wekilleri ýürüýüş geçirip köçelere petiklediler. 19 aprelde ýurdun prezidenti Armen Sarkisyan taraplary dialoga çağırdy. Şol gün polisiýa bilen gapma garşylykda 120 töwereg demonstrant tutuk edilipdi. Amerika taraplary gazaplylykdan gaçy durmaga çağırdy. Russiýa hem kanunlaryň bozulmaly däldigini nyktady. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça edarasynyň direktori Ermeni resmiýetlerini ýüzlenip, adamlaryň paraxçylykla ýygranşmak hukugyny goramaga çağırdy. Ermenistanyň parlamenti Ser Sarkisyanyň prezidentlik möhletiniň tamamlanmagyndan 8 gün geçen soň 17 aprelde geçirilen ses berilişikde sesleriň 76-17 gatnaşygy bilen Sarkisyany premier ministr wezipetine taýlady. Şeýle-de parlament Sarkisyanyň öz taýlan miras düşüri Armen Sarkisyany prezident wezipetine münasip gördü. Ser Sarkisyan 3 milyon ýyllyk Ermenistanda ilkinji ýyzyk 2008-nji ýylda prezidentligi taýlandy we 2 möhletiň dowamında ýurdu dolandyrdy. Ol orset bilen ýyl gatnaşyk saklady. 2015-nji ýylda referendumda Ermenistan özüniň hökümet formatyny üýtgedip, premier ministriň ygtyýarlygyny güýçlendirip, prezidentin güýç gudratyny çäklendirdi. Sarkisyan referendum arkaly parlamentar sistema geçen Ermenistanda özüniň premier ministrlik wezipetine dalaş etmejekdigini wada beripdi. Pashinyan we beýleki opozisiýon ýolbaşçylar Sarkisyany wadasyndan dälmekde aýypladylar. Parlamentde köplügi düzýän Ermenistanyň Respublikan partiýasy bilen Ermenistanyň Rewolýusiýon Federasiýasy aprelde Sarkisyanyň biragzdan premier ministrlik wezipetine kandidat güdürläpdiler. Protest çäreleri 13 aprelde başlandy. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk Radiosynyň tolkunlarynda galyň.
Hoşlaşmağa sen yanına baramda Gözlerinde düğme yaşlar görünni Boynumdan uzuklap ağlap durundu Yüreğim gıyılyar ağlama lelem Boynumdan uzuklap ağlap durundu Yüreğim gıyılyar ağlama lelem Şeyde bayıra düştüm köyün yarımdan Uzuklap duymadım inti